Apple kompaniyası resmi taýdan duýduruş berdi. Öz önümleriniň bahasy ýokarlanyp biler. Sebäbi näme? Bir söz bilen aýdylsa, çipler. Dünýäde ýarym geçirji çipleriň üçinçiligine bökdönçlik dowam edýär. Kompaniýa häzirki wagtda ýagdaý durunlukly saklamagy we bahalaryň uludan ýokarlanmadygyna synaşýar. Emma bahalaryň düýbünden üýtgemezligini kepillendirip bilmeýär. Häzirlikçe taýyk wagt ýa-da haýsy enjamlaryň gymmatlamagy barady. Anyk maglumat ýok. Emma maglumatlara görä ilkinji bolup Mac kompýuterler we iPad planşetleri gymmatlap biler. Şeýle hem Apple öňden bäri käbir önümleriniň, mysal üçin Mac Mini'niň bahasy eýýäm ýokarlanyrdy. Kompaniýanyň innik ul tanıştyrlyşyny sentýabrda garaşylýar. Şonu täze iPhone 18 seriýasy görkezler. Hatda ilkinji eplenýän iPhone'um hödürlenip bilinär. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu türkmen portal bilen galyň. Bize agza bolmaklygy unutmaň.